Bismillarahmanrahim rawylar anda rowaýat kylypdyrlar ki, gaýtalaýan aýra, özüňden başga eýe bar. Taryhda dört adam adyny goýupdyr, ýakasyny tanadypdyr dünýäde. Olaryň birinjisi tebiplikde lukman, ikinjisi bahyllykda hem baýlykda Karun, üçünjisi ýaňky pälwançylykda ýakasyny tanadan eýranly, ýaňky Rüstem zal, Rüstem, Rüstemi dastany jahan pälwany. A dördünji dünýäde sahylykda, jomartlykda öz ýakasyny taryhda güýçli depginli adyny goýup özüni tanadan Hatam sahy bolupdyr. Hatam munuň iki sany perizat aýaly bolupdyr, bäşinji asyrlarda ýaşap geçipdir. Miladynyň hasaby boýunça intek yslam dini gelmedik wagty bäşinji asyrda Hawa, dünýä ýakasyny tanypdyr, tanadypdyr sahylykda. Şu özi iki sany perizat aýaly bolupdyr, biriniň ady Janagül, beýlekisi Zerkäkil. Bularyň 20 ýaşdan ýaşyny, sypatyny, küýüni, häsiýetini, gylygyny üýtgetmän, şo bir tempde, şo bir ýaşda, ýaş juwanlygyna ýüz tekizlikde duran ýaşynda. Hatamyň ýaşy gitse-de, çünki bular perizat. Şo taýda. Hatam her bäşinji gün juma güni öýüniň hemme lagyl-juwahyr, altyn-kümüşlerini, şaý-seplerini goňşy-goltumlaryna, obasyna, nirden adam diläp gelse, şoňa berip goýbererdi diýýär. Başga gün dileseňem bermezdi diýýär. Başga gün geläýse, bar il üýşende gelsene diýip. Bäşinji gün gelsene diýip. Özüni görkezmänem gowy görýän eken Adyke. Şo taýda. Hawa. Şy bir jomlawyny öýüniň hemme lagyl-juwahyr, altyn-kümüşlerini, göwher-zümerretlerini halka paýlap berdi. Işik çogdy bolup durmasyn. Işik akno diýmäň-de bir ýerden deşik tapsaňyz eliňizi uzadyberiň diýip, türkmeniň gar öýüniň gözeneklerini oýlap tapanam Hatam diýýär. El sygar ýaly, el sygar ýaly, el sygar ýaly. Şu gar öýüň aňyrsy Hatamdan gaýdan soň. Birisi 50 gezek sizde esasy gar öý kän-dä. O hojalyk hojalyk. Birisi 50 gezek uzatsa-da elini, öň uzatdyň-a sen diýjek adam däl. Şonuň ýaly sahy. Hawa. Hemme öýüniň zatlaryny ile paýlap berip, Ind-ä öýde zat galan däldir-dä diýip, iki aýalyny yzyna tirkäp daşaryk çyksa, iki sanysy barmagyny şyrkyldadyp dur, Size zat ýetmedimi? Ýok. Men bul öý seňki bolsun diýip, biriniň ýeňsesinden tutup, dyzy bilenem syrtyna depip öýüň içine salýar. Garyp. Ýene biri dur, Saňa-da ýetmedimi? Ýok. Hol pes inseň ýapydan aňyrda müňe golaý malym bar, çopan-çolugy bilen seňki bolsun, eň şoňa tarap diýip oňa tarap ony ugradyp. Hatam göçüp-gonup, aýlanyp-dolanyp gelýänçä ol müňe golaý maly döläp-döşäp 2000 bolup öz-özünden köpeler oturardy diýýär. Bir arkaýyn birsgal ýaşaly diýip iki aýaly bilen Obanyň çetinde, derýanyň boýunda gamyş çigip, iki gamşyň başyny birikdirip, çatma dikinip, aý, daş-töweregine mylaý geçip, ylaý bilen suw, şemal geçmesin diýip, suwaşdyrdylar-da, bu düşek ýaljak ýerimizi çisdile diýip, aýalyna buýurdy. Çöp-çalaňlaryň agzyny bogup, süpürgi edip, syrsa, hum-hum gyzylyň üsti ýalpyldap görünerdi. Gatam, bu taýda bir gyzyl bar ýalak-la, açyp görseler, aşagy kile-kile peçadyna çenli bar-da. Zawoddan çykan Amerikadan gaýdypdyr. Kerpiç kerpiç. A bir baýyň hazynasyndan öý tutar oturardy diýýärler. Aý bir bagt bolsaň yza geçip barýarkak agram edip ýörmäli-le soň geçip barýarkak ýol ugry alyp geçeris-dä diýip gömüp giden baýyň hazynasynyň üstünden öý tutardy atam. Allatagala muňa on esse, ýüz esse yrsgyny berip gidip otyr we. Nirä yrsgaldan gaçara ýer gözlärdi diýýär adam. Bu goçup-gonup gezibersin. Hawa, şundan Aşgabat ýaly bir uzaklykda bir uly şäher bolupdyr, onuň patyşasyna Eprun şa diýer ekenler. Eprun şanyň welaýatynda edilli, kuwwatly, gaýratly ýaşy kyrkdan geçen öýlenenok, illenenok, göreni bir arka odun, tutany oragyň sapy. Gowgun ýok muňa, dünýe gelip göreni görgi, edeni bergi. Hawa. Bir gün bir arka odunyň aşagynda gelýär. Şu odunam getirip kellepezlere düşürip, kellepez bolanda kelleýak arassalaýjylara kellepezler diýýärler. Aşpez zada aşpez-ä powur bolýar. Kellepezem kelleýak arassalaýjylar bolýar. Şu oduny bilen şolara getirip berip odunyny bir agyz bolýamy, iki agyz bolýamy, nan alyp gara damagyny ötürip güzeranyny zordan dolandyryp ýören sada pälwan. Bir gün bir arka odunyň aşagynda seňňerik gelýärkä orta ýolda ýadap, bizar bolup süsdenekläp odunyny bulap urdy-da Alla tygallany alyş edip päkä perwerdiň ana dünýä gelip görenim görgi edenim bergi tutanym oraň sapy başga gowun ýok ýalçamadym-a men bu dünýäde. Meni ýa-ha öýli-işikli et il-gün bilen des-deň et ýa-da amanadyňy al Alla. Galan ömrümem şu arkam bilen odun çekip gezjek bolsam Men ýaşamana razy däl. Beren günüňe nälet. Emma Alla Tagalamyň ahy-nalasyny eşitdidem, Jebraýyl aýtdy, Eprun patyşanyň gyzyny şol ýigidiň maňlaýyna ýaz diýdi. Indi bir zat edip ol patyşanyň gyzyny almaly, maňlaýyna ýazyldy o gyz. Patyşa Eprun bir gün bir düýş gördi. Ertesi ir bilen walalaýlap, zaňňa galyp, 33 oňurgany dogrulap, gara dere batyp, kawsygyp ýerinden turdy, düýş görüp. Döremän giden Hatam diýip bir sahy döräpmiş. Nirini görseň Hatam taý, düýşümde-de Hatam taý, huşumda-da iki adamyň başy çatylyp gybata ýatsa şu Hatamyň gürrüňi gidýär, ortada meň adym bolsa ol aýak ýolunda-da tutanoklar diýdi. Meň bilen döwürdeş ýa-ha Hatam ýaşasyn. Ýa-da men ýaşajak. Meniň gyzym ýetişdi. Kim Hatam diýen sahynyň kellesine getirene gyz berjek. Getiribilmedigi öldürägede gyzy talak edip öldürägede ikinji gidip getirjege gyz berjek diýdi. Ana jarçylar aýlanyp ýör bazarlarda, çöllerde, daglarda, düzlerde. Ahow! Kimde kim Hatam diýen sahynyň kellesini getirene şa gyzyny berjekdir-le, how! Bir arka odunyň aşagynda gelýän sada pälwanyň gulagyna çöle çykan jarçyň sesi Kakmyş. Oduny bulap urdudam, ýapydan beýikden pese ylgawuna geldidem, jarçyny ýakasyndan aýlandyryp tutup, ýüzüni ýüzüne goýup, Näme diýýäň? diýdi. Men farsyça aýdamok. Biziň patyşamyzyň gyzy ýetişdi. Kim Hatam diýen sahynyň kellesini getirene gyz berjek diýdi. Getiribilmedi. Talak edip gyzy ikinji gidip getirjege gyz berjek diýip aýtdy diýdi. A bir ýerde gyz berilýän bolsa kelle men getireýin. Ertirden nirdediň? Biziň eňegimiz sallanyp gitdi-ä gykylyklap. Çykamaly ekeniň diýip, muny ýakasyndan tutup, südenekledip, köşge tarap alyp gaýtdy. Ýüp süpügin oduny yzda galdy. Köşgüň içine saldy-da, şaha, serwere, jahan perwere, şigide özüni göwüsläp öňe çykdy, bir ýerde gyz berildi duran bolsa kelle men getireýin diýip diýdi. Hany bir gapdala sowul. Ýasawul getirendigini yşarat edip, tagzym bilen gapdallap bir gapdala gitdi. Tüwüş. Patyşa bir laý başdan-aýak göz gezdirdi-de, Bä, özüň-ä iş bitirmän geljege meňzeş däl diýdi. Ýüzüň möjek ýüz. Gapdalyňa pyçajyk atsaň, hasam gelşiňe gelip duň, küpaýkaňy tozgaladyp diýdi. Ýöne, diýdi, meň işlerimiň şertleri bar, han ogul diýdi. Olaram, diýdi, eşidip git. Üç sany şerti bar. Birinji bilen, Patyşa adamdyr, men ýaly gyzy ýeňiýolga gedaýa gyzyny beresi ýok-la, özi bilen deňe berer gyzyny diýip ýüregiňe sowuk sala salmazyň ýaly, ynanmaçylyk etmeziň ýaly. Häzir gyzym ikiňiziň nikaňyzy gyýjak. Ýöne pyýada kazy bilen biri-biriňiziň garaňyzy görkezmän her kaýsyňyzy aýratyn jaýda oturdyp gyýjak diýdi. Kelläni getirersiň, onki sany mejlisimde hatam tanýan adamlarym bar. Stoluň üstünde kelläni goýarys, dilini selkildedip diýdi. Daş-töweregine-de onki adam düzeris-de, komissiýa dörederis şu hatynyň kellesini anyklap, subut edip, ondan soň saňa gyzymyzy bereris diýdi. Ýa bir çopanyň kellesini, başga biriniň kellesi, bigünäniň kellesini getirdiň, ony bileris diýdi. Ikinji bilen, Hatamyň kellesini alyp bilmedim-ow men-ä, patyşam, ol aldyr ýaly däl-ow diýip, iki barmagyňy burnuňa sokup, zirkildäp, eliň boş gelaýsaň, Sen gyzy talak edip damagyňy tersine çalarynda ikinji gidip getirjek gyzym bererin diýdi. Üçünji bilen Hatamyň ýurduna barybilmän, meňem ýanyma gelibilmän, ýeriň tekizligi uzaklyk mukady guçka gaç gutularyn öýtme. Ant towçylarymy yzyma tirkäp gyzym saňa bendiwan edip ýoluňy garadyp goýman diýdi. Ýeriň deşigine girenem bolsaň tapyp seni gyzy talak etdirip öldürip diýdi, ikinji gidip getirjek gyzym bererin diýdi. Şu üç şerte kaýyl bolsaň-a, hala ýol, bolmasa sowul bir gyra, indiki gitjege ýol aç diýdi. Ölümem bir ýaman zat ýaňky ýigit bir eli bilen maňlaýyny tutup pikire batdy, Bä, mundan sypsam ýene oragyň sapyny tutubermeli, başga gowun ýok. Ol odundan pytradyp gidendirler. Bu gün ajy öläýmeli, äý, ýa alaýyn, ýa öleýin. Gitjeg-äý şoňa patyşa. Haý, haý, batyr, saklaň, hany, bir ýaragyny üpjün ediň muň diýdi. O döwür awtomat ýok, kalaşnik. Tatyrda diýip, kelläni kesip, halta salyp, agzyny owarakga alyndyryp alyp gaýdarýar. Bardy şunuň ýaly ak saply hanjar pyçagy, azjygam ýol harjyny alyp, at almanam bilmändir. Neresse garyplykda ösensoň hemme zady şu pyýadaçylykda geçmelimika diýen pikir bilen, aýakýalaňaç nirdesiň Hatamyň welaýaty diýip zöwläp ylgap gitdi. Şu gün 21 gün diýlende Ýemensk oblastda ýetişdi, Arabystanyň Ýemen welaýatyna. Omanyň gapdalynda. Şol Hatamyň ýurdy şol. Hatamyň öýüni sorap, töwereginden bardy. Setraweýleriň bärsinde bir goturlan düýelere ýag çalyp beren bir ak donly, beşereli ýaşuly sakgalyny selkildedip, ýemedekläp goturlara ýag çalyp ýör, kresin çalyp ýör. Bärden bardy-da, Essalawmaleýkim, ýaşuly! Bu döwür Hatamyň öýi nirdekä? Öz-ä şu töwerekleri siziň töwerekleri salgy berdiler diýdi. Hatam içini gepletdi, Meni soranok, bu öýüni sorady diýipdi. Han ogul, sen şol setragöýleriň bärsinden bar-da, men Hatamyň myhmany-ow diýip, az-sellem wag urup, gykylykla, seni myhman alan tapylar diýdi. Aýdyşy ýaly setragöýleriň bärsinden bardy-da, A-how, men-ä Hatamyň myhmanydyryn-a, how! diýip gygyrdy. Ana, iki sany keýik ýaly, üzümiň suwy ýaly perizat gyýyllar öýden böküp çykyp, her haýsy bir goltugyna girip, aýagyny ýere ýetirmän lygyrdadyp alyp ugradylar weli, Be-be-be, bular kim-ä, bular näme, bular näme? Diýýänçä eýýäm özüni jaýyň içinde gördi. Görse, hammam, suwa düşülýän banýa ekeni ýaňky salan jaýy. Myhmanyň tolgulap duran küpaýkalaryny daşaryk çykaryp, nep ýag sepip, kükürt çyzyp lapyrdadyp otladylar. Andan soň iki perizat bolup uýat ýerlerinden başga ýerlerini sabynlap, myjap, gowy edip ýuwundyrdylar-da, içki tama saldylar, kim hally birden atlas lybasly ýalpyrdawuk gymmat baha eşiklerden dört diwara asylgy dur. Dört stena. Bulardanam geýindirip bilenlerini geýindirip, başyna-da bir zerli selläni oradylar-da, bir gapdalyny gysdyryp, bir gapdalyny goýberdiler. Üstüne-de bir çüýşe müşk-anbar ysly duhyny sepip, serpip goýberdiler, ýigit gül ýalak ýigit bolupdyr. Törki jaýa saldylar welin, şu palataň içiniň giňişligindäki ýaly kwadrat metrlikde uly jaý, töründe 40 gat çymylgan ýazgy duran eken. Şuňa tarabam nazarymyz oýanyp, Zyňk goýberdiler welin, ýaňky kekirdekläp çümüp gitdi-de. Pagtaň içine çümen ýaly 40 gat düşegiň üstünde munuňam Ha, myhman ýol ýöräp aýagyny gabarçaklan eken diýip, derhal temen getirip iriňlerini syrkyp aýyrdy. Suwlaryny aýyryp, melhem çalyp mata darady zerkäkil. Andan soň öňüne 40 tüýsli naz-nygmat goýdular. Hawa. Her ýarym sagatdanam nahar üýtgäp dur. A bu-da Hatam nirde diýjek bolanok, muny ýaly aýşy-aşyreti haçan gören mende garyplykda ösen hemme zady kösenip diş-dyrnak bolup idäp tapjak. Hawa. Baş ujy sekiz ýassykly gapyrga çeýnäp kümsüldedip ýatyr agzyny ýene näm-näm. Şo taýda üç su ol üç sutka geçdi, üç gün geçdi da. Bir gapdalynda Zerkäkil-ä ýüzüni ýelpäp, dünýäniň gürrüňini berip, myhmanyň eňegini ýazdyrtman güldürip otyr. Dünýäniň gülküli gürrüňlerini aýdyp. O gapdalynda Janagulam ýüzüni ýelpäp, iýjek naharlaryny nämä el uzatjak bolsa, dur-dur, özüm alyp bererin diýip, alyp berip oturypdyr. Üç gije-gündiz geçdi welin, Dördülenji gün öňki perizatlar ýok. Öňki ak donly, beşereli ýaşuly içerik girdi, Hatamyň özi. Essalawmaleýkim, myhman! Şu gözüňiň öňündäki görüp duran zatlaryň eýesi men. Maňa Hatam taý diýerler. Gysylyp geldimikam diýme, üç günden soň. Men seň iýjegiňe, geýjegiňe, sowjagyňa ömrüň ötýänçäňem şu üç günki bakyşym ýalak üýtgetmän şondan gowy bolmasa erbet bakman diýdi. Üç günden soň arz diňlemek meň üçin adatdyr, diýdi. Han ogul, Hä, üç günden soň men arz diňlejek. Sen biziňkä gezmäne geldiň, ýa bir işjagaz bilen gep-de, geläýdiň, o gapdalyňda bir pyçajyklaryňam-a bar eken, han ogul. Aý, ýaşuly, hä? Sen şol Hatam diýilýän sahy adammy? Hawa! Ýerinden turup, täzeden ýere ýykylyp, ýemedekläp, höläp baryp, aýagyna ýykylyp, ne sebäpden gelenini beýan edip, sada pälwan bir söz diýdi. gyz diýýäň, kelle diýýäň, giýew diýýäň, näme diýjek bolýaň sen diýdi. Ýaşuly bu taýda düşünmezçe zat ýok, biziň akmak patyşamyz seniň ýaly sahynyň kellesini arzuwlapdyr. Kimde-kim Hatam sahynyň kellesini getirene gyz berjek. Getiribilmedigi gyz talak edip öldüräge-de ikinji gidip getirjegi gyz berjek diýip aýtdy. Menem başymy çarabilmän ýördüm, odunyny çekip ýüpüm-süpüm bilen. Ýa sen ýaly sahynyň kellesini alaýyn, ýa-da öleýin diýip gelen adam iki tarapym deňläp gelmişdaý. Ola kelläňmiş sen ýaly sahynyň kellesini dany alyp menem diýdi arkaýyn döwran sürübilmen patyşaň gyzyny alamda näme diýdi. Sen tüýs bu dünýä goýberilen Alla tarapyndan iberilen sahy adam. Seniň ýekeje gylygyň gopar biljekkä kelläň yňyrda dursun. Bu perizatlaryň hezzet-hormatyny görüp ýagşylyga ýamanlyk ýekeje gyýanat zyýan-zeper ýetiribiljekkä Allaga rugsat ber. Deregiňe özüň gidip öljek. Ýöne men giden bäş-on günden uzaga galman biri men ýalyň biri öküz ýalak ýigit küpaýkasyny tozgaladyp ugruňda geler eli pyçakly öldürmäne kelläňi alma. Düşünmedik bolsaň ýene gaýtalaýyn. Ýa, düşündim han ogul. Sen şu taýda azajyk otur diýip Hatam düňk-düňkläp otaga çykyp gitdi. Bir haýukdan soň bir gulaç ýalak ýüp beleşiniň ýaly atlap bir hanjar pyçak getirip han ogul. Jan süýji zatdyr. Sen pyçak menen meň bokurdagymy oraňda hereket bilen heläk etmegiň mümkin. Şonuň üçinem şu ýüp bilen elimi aýagymy berk güýl diýdi. Onsoňam öz pyçagyň bilen öldürseň ganyň düşer, ha meň pyçagym bilen öldür, hune borsuň. Onsoňam onça uzak ýollardan agramly pyçaklary ýükedip göterip gelmän Hatam aga pyçajygyň barmy, kelläňi aljak diýseň bolmaýarmy? Hatam aga, men ýaňam aýtdym, ol-a kelläňmiş, ýekeje gylyňy goparybilmen. Onda diýdi, güýülmän alaý. Ýok, güýlübider güýülmän men kelläňe golaýlaşybilm. Ýo, şul hojalyga gelen adam men dünýe gelip diýdi, işi bitmän ýüzüni sallap giden adam ýok şu hojalykdan. Indem o ýagdaýlar bolmaz. Kelle aljak diýip geldiňmi? Şo niýetde geldiň, hawa, alarsyň sen kelläni diýip ýerinden turup süs ugrady, bulam alman, ba alarsyň, ba alman, girdiler küdüňe. O tamdan Zerkäkil bile Janagül perizatlara ylgap geldi. Ýeri Hatym aga, myhman bile beýle häsiýetjikleriň ýokdy-la, küdüňe girişip ýöňle. Aý, kelläni alman-a gelip Zerkäkil alanow-a diýip, süsüp aýlanyp gör, olam almanow diýip elini galdyryp gaçyp ýör. Aý, nätjekdiň muny? Aý, toýuňyz aýtsyn. Sag bol, Allah ýarkasyn. Heý, sag bol, ömrüň jaýy bol. Bularam elini arkasyna gaňryp tutdy-da, Agaň kellesi üçin gelen bolsaň, gur pyçagy bizem tutuşaly diýip, öň iki bolsalar indi tört bolup küzge girdiler. Şu gyzylam bolsa gerek däl o kelläňiz, meni bir sypdyryň ahyry. Başymdan sowulyň-aý, sahylygyňyzam bolsun, bahyllygyňyzam diýdi. Sypdyr meni diýdi. Men diýdi, geçjek how diýdi, ölsem ölüp geçeýin diýdi. Aý Zerkäkil bu nätseňem kelläni aljakka bar iki sany at eýerle diýdi. Atamda bökjekleşip dörän atlar kän. Bulardan ikisini eýerläp çekisini çekdiler. Min ýigit ol ata! Diýip, Hatamam birine mündi. Hatam aga sen nirä? Men kellämi arzuwlaýan patyşa bolup kellämi berjek. Hem onuň işi bitsin, hem seň. O-ho-ho, barma Hatam aga, öldüreni ur, men bolsa sen ur aga sag elimsi. Ýa, düşeňe diýip, güýç bilen alyp gitdi. Uzak ýoly az möhletde atly geçip bardylar. Eprun şa Günorta, günortanyň Abet töwerek ýaňky beýleki ýurt patyşalary bilen iki taş sypanyň tapjaýyň üstünde beýleki ýurt patyşalary bilen ýurt dawasyny edip pylan çyzyşyp oturan eken. Bu ýapy maňa degişli. Ol ýap araçäkden, granitden aňyrda saňa degişli diýip, iki atly bolup hüžžerişip durup, Haýsy seň patyşaň diýdi. Ho, çetdäki eli bulburly diýdi. Ady näme diýdi. Eprun diýdi. Äý, Eprun! Diýdi, Eprun däl, beýlekilerem tutaýdan tutyp, pese seretse iki sany atly jylawyny çeýnedip durupdyr-da. Derhal! Hawa, eýeriň gaşyna goýberdi-de jylawy, hawa, ýokaryk el bulap atam. A kelläni ala bu ýigide gyzyňy ber diýip bir söz. Daşynda bu gün beride gyzyň, Al kelläni çobana beride gyzyň. Hemmesi ýakasyny tutdy. Astagfirullah, kellesini gödürläp duranam sahy bar eken-aý dünýäde. Eý, ýaşuly, sen şol Hatam diýilýän sahy adammy? Hawa, bizar aga, kelläňden bizar. Akmaklyk edip menem sen ýaly sahyň kellesini alyp diýdi. Hawa, arkaýyn şalygy ýöredibilmen, goçgun döräp menem uzaga galman, goýman, Süs watana gezip taşlar tagtdan pese diýdi. Hala gapdalyňda ýigit, öýde-de gyz garaşyp oturan, ikisiniň nikasy gyýlan, toýsy toýy başla, toý serpaýyňam bolsa salaýyn kelle al diýip maňa agyr söz aýtdy ol taýda. Ýok patyşa, şu wagt şu iki kitdiň ortasynda çal kelle zaňalyp dur diýdi. Şuny nädip alýan bolsaň al gazanyňa salyp gaýnadyp Gemirýäňmi? Gidenden soň wah edin, ýaňkyň kellesini almak eken indi. Ahmyr etme, göwün solpudan çyk şu wagt diýdi. Ýok patyşa, men kellämi al, ýok patyşa aýtdy, al, aljak däl hatam kelläňi diýdi. Seniň ýaly ady ýöreýän adamyň kellesini alyp men nädip men arkaýyn şalygy ýöredeýin. Hany toý başlygy taýda maňa al kelle al diýip. Şo taýda ýaňky sada pälwan arzuwlap ýören Eprun patyşanyň gyzyna öýlendi. 40 gije-gündiz toý-tomaşadan soň salnan serpaý halatlary egnine atyp atlanyp Hatam öýüne gaýtdy. O döwür asfalt ýol ýok, topur ýoluň ýorta arasynda biri uly il bilen möňňürip horkuldap aglap ýatyr, guma süsdürdi. Atyň başyny çekdi. Şol nemeden geçibilmän dur ýigitden. Kelläni toprugymyň içine sokup çykaryp, beýlä-de sokup çykaryp, gözüniň ýaşlaryny ýüzüne guma süýkäp, göz ýüz-gözlerine bütin ylaý çyrşalyp gidipdir. Ýatan-how, ýatan! diýip gygyrdy welin, kelläni galdyrdy. Ýüzüne itäňeder ýaly däl-de. A göre aglaýaňmy? Aý aga biri aglar biri güler atyň ürküzýänmi iliň geçişi ýaly geçip gidiber gapdalyndan. A geçip gidiber bu gapdalyndan aňsat aňsat geçiberýän däldir. Aglamagyň bir sebäpjigi bardyr aýda her geçene aýdaýda dilim sirkde netije ýok aýtjak däl. Aýtmasaň bizem gitjek däl şu taýdan bir ýyl ýatmalam bolsa ýorgan düşek getirip diýdi sebäbini bilmän-ä gitjek eşek ýaly şundan aňryk diýdi. Ýüregiň azyp dur eken-ä hany ol, äý bolmanam aglap ýatan adamyň näme ýüregi azmazmy. Ýaşuly ýeňek ekeniň-aý diýdi. Eşitmän gitmejek bolsaň goý saňa-da aýdaýyn iň soňky sen bolaý diýdi. Şu taýda şähri abat diýip bir şäher döräpdir çölüň içinde. Ol Ýolöteniň aňyrsynda şäher bolup gidişi ýaly firmalaryň çölüň içinde. Şoň patyşasyna Eprun, ýa Güleprun diýýärler, bir owadan gyz ol. Gülendam perizat gyz ol. Men oňa aşyk boldum, ol maňa aýtdy, kim maňa Gyrnaý peri, 80 patyşaň patyşasy Gyrnaýyň çep el syçalakga barmagyndaky Külbike barmagyndaky ýüzügini getirip berene barjak diýip aýtdy. Men onuň adyny dogry tapyp bilemok, özüniň nirdediginem bilemok. Eşitden bolsaň, kindiň kölegesi ýaly zaňalyp durma-da, sür atyňy geçip gidiber gapdalyndan. Mün atyň syrtyna şo ýüzügi men getireýin. A! Mün atyň syrtyna şo ýüzügi men getireýin. Begenjini o gapdalynda-da togurlandy. Janhowuljan. Kakyp-silkip atyň syrtyna mindirip öz öýüne gitmekligi bes edip bu ýigidiň işi üçin aty o tarapa sürdi. Baryp görse dogrudanam çölüň içinden şäher gurlupdyr, uly-uly beýik-beýik jaýlar, binalar, saraýlar salnypdyr, gala daşy aýlanan, galanyň daşyndan aýlanyp derwezesini tapyp. Kakyp ugradylar welin, iki, iki sany agyz saralgy aý paltaly jellat garnynyň şalparyny şalpyldadyp daşaryk çykdylar. Gaty, gaty kakýaňyz, näme gerek? diýdi. Patyşaňyz gerek, onda biri sen näme, dur, men patyşa goýber diýse ýanyny sorap göreýin diýip beýleki baryp, Şaha, serwera, jahan perwera, bir ýüzi laýly ýigit bilen ak don geýnen bir beşereli ýaşuly siziň ýanyňyzy soraýar, goýbererin. Goýberiň, Hatamdyr ol diýdi. Alla we tebarek tagalla şeýle bir nazaryny beýikden urupdyr Hatamyň. Jyny beýik bolup şeýle gören patyşa-da bolsa ýerinden özüni ýitirip turanyny bilmän galardy diýýär Hatamyň garasy görnende. Öz ornuny ýadyndan çykaryp. Içeri girdi welin patyşa Hatamyň garasyny görenden welin Gülendam perizatlaryň patyşasy ýerinden şabyrt turdy. Wezir-wekilleri, hökümet begleri welin Essalawmaleýkim Jahan sahyp Hatam aga köpräk garaşdyrdyň geldiňmi aga? Hawa. Bu ýüzi laýly ýigit näme? Aý muňam birazjyk aladajygy bar diýdi. Bu taý mi arja ýörüň myhman tama geçeliň diýip, ellerini, ýüzlerini, aýaklaryny ýuwundyryp myhman tama geçirdiler. Ozaly nahar çekdiler, 40 tüzli naz-nygmatdan iýibilenlerini iýip, ellerine bir käse çaý alyp, gowy arkaýynlaşygyny alyp, Ýanbaşlaşanlaryndan soň gürrüňden gürrüň açyp, aýlap, öwrüp, dolap sözlemäne ökdedi Hatam. Eý, Gülendam, sen şu gyz diýdi, şu ýigide baraýyn diýdiňmi diýdi. Aý, meň-ä baraýyn diýenim kändir, bulam şol sel-sepilleriň biridir, ugrumda ylgap ýör. Meň bir maksadym bar, şu arzuwymy bitirene barjak. Näme maksadyň bar? Kim maňa 80 patyşaň patyşasy Gülberen bagynyň hojaýyny Gyrnaý periniň çep eli syçalakga barmagyndaky ýüzügini getirip berene barjak diýdi. Şo ýüzügi men getirsem, sen şu ýigide bararmyň? Küjüňe bar diýseňem baraýyn artyk. Şo ýüzügi getir, kime bar diýseň bar. Barjak muňa diliňden at ber. How, senem getirjek muňa diliňden at ber. Ol bir menzil ýol däl-ä, gidip getirer ýa. Bular dilden-elden hat berişip, turup hatam bil guşap, möhür basyşyp, dil hat alyşdylar-da, Men bir çaky ýedi ýyldan dolanyp gelerin diýdi. Onýança şy ýigidi myhman tamyňda şy bakyşyň ýaly ynjytman bakyp ýatgynyň diýdi. Eý, Hatam aga, sen gaty okgunly Hatam adam ekeniň, diýdi. Sen, diýdi, perizatlaryň üsti bilen sorag-jogap alşyp Gül-Ereme ýetamaň ahmal. Eger Gül-Erem bagyna baraýsaň, onda gezip ýören 70 müň hüýr-perilere, 80 patyşaň patyşasy Gyrnaýa köp-köp men tarapyndan salam aýtgyn, diýip, Hatama garap Gülendam perizat patyşa gyz bir söz diýdi. Mundan gider bolsaň, jahan sahydy, Menden şol günlere köp salam diýgin sen. Gyrna diýenler 80 müň şalaryň patyşasy, Menden şol gyrnaýa kän salam diýgin sen. Nakl ederler ony Şeddat saldyrgana, Gudrat bilen ýerden ol asmana galgana. Gudrat bilen sekiz jennet hem bir bol, Menden şol günlere kän salam diýilsin. Gülendam gyz menen munda çeker men ahy, Aglap aýdaýyn hormatynda binasy. Agyrnaý diýen 80 müň Şanyň patyşasy menden urganmaýa köp salam diýse. Menden urgan, a menden urganmaýa köp salam diýse. Hatam atlanyp öýüne geldi, öýüne gelende Zerkäkil jana ol atdan düşürip öýüne salyp, öňüne naz-nygmatlar goýdular. Zerkäkil iýjek tagamyny agzyna nanyny dykyp oturdy, sag gapdalynda Hatamyň, çep tarapynda Janagül ikinji perizady ýüzüni ýelpäp oturdy. Zerkäkil aýal akyldardy, Äý, Hatam aga, öňki aklyňdaky, öňki küýüňdäki adamam bolsaň, pyglyň uýugsapdyr. Bir kemçiligiň bar, agzyňda nan bar, çeýnediň-de ýuwdubilmän agyr pikire batdyň. Ha, bildiň-ow, perizadym, meniň üçin bir ýigit, bir gyz garaşyp ýatandyr, men olara ähdi-wepa edip, wada edip gaýtdym. 80 patyşaň patyşasy Gül-Erem bagynyň hojaýyny Gyrnaý periniň çep el kiçijik barmagyndaky ýüzügini getirip berjek diýip söz berip gaýtdym. Sen şoň adresini beräýseň diýdi. Ba, ynsanyýetiň içinde iň akylly adammykaň diýip saňa durmuşa çykyp ýatam men gaty perizat halyma ýalňyşan ekenim. Ol ynsanyýetiň içinde iň akmaga sen ekeniň. A Gülerem baga nirde, sen nirde? Oňa bu dünýäde ölmän ýetmeklik bolmaz. Perizatlar dik uçuşyna uçanlarynda sagatda näçe müň kilometr geçenlerinde ýetibilmändirler 500 ýyllap dikligine uçanlarynda. A sen näme ol ýerde gezip ýören ynsan? Fatyma aga, sen soňky döwür kelläň samaçiş boljak bolýar. Näme? Seni okutmak gerek. O ýyldyzda gül eren bagy, asmandadyr gül eren bagy diýip şu taýda Zerkäkil perizady Hatama garap bir söz diýdi. Hatam, Hatam, akylsyz adam. Eý, Hatam, akylly adam, ýeter bilmediň many, Gül-Heremniň adyny tutmagyl, asman deý Gül-Herem many. Bu dünýäden Ölseň öçdüňi bir gün ajal meni işden Sansyz ýyllap asmanda uçsaň ýyldyz deý gül herem maňa. Kän-kän perizatlar ýetibilmän kastynda Hak nazar etdi şony asman üstünde Ýalkasa bolany aýagyň astynda Bolmasa ýok gül herem mal. Zerkäkil aýdany arman arman. Zerkäkil aýdany Arman, arman, bu derdiňe seniň ýokdur derman. Oňaý sen bol Eremdi görmän, ýyldyz deý gül herem mal. Hatyn, hatyn, akylsyz adam. Ýyldyz deý gül heremniň bagy, Asmanda gül herem bar. Aý, o zatlar öküziň gulagyna tüýdük çalança ýok diýdi. Bolman Hatam aga bir zada münseň bitirmän goýaňok. Bitirmän goýmajak bolsaň saňa görkezmän ýygnap goýan bäş ýüzügim bar şuny äkit. Ýagşy etse gyzyldyr da, ýük edip başyma ýapaýyn 500. Ýok ura gyzyl däl, oň hikmetleri bar. Näme hikmetleri bar? Meň bäş ýüzügim seň bäş barmagyňda bolsa üşemersiň, yssylamarsyň, ýol ýöräniň bilen ajykmarsyň, suwsamarsyň, ölmersiň, ýitmersiň, çöpüň, çörüň, haýwanyň, ynsanyň diline düşersiň, 1001 derdiňem dermanydyr diýdi. Oho! Olar ýaly bolsa ýolagçy adama birem zerur däl, hemmesi zerur-a eken, andak çykyp. Öňem bäş barmagy gyzyl ýüzük, on barmagyny şakyrdadyp ýüzükden doldurdy-da. Bu ne onda diýip, ýaňky bir tyg adamzat başyna-da zerurdyr diýip, bir pyçagy kendir kuşagyna urdy-da, perizatlar bilen hoşlaşyp, şäher gutaransoňam çöl urduryp özüni üç gije çölüň içi bilen ýol ýöredi. Dördülenji güne ugrady welin, öňündäki ýapy däl, ondan aňyrky ýapyň üstünde bir möjek bolup keýigi zarlady, kowa aýlanyp ýör. Keýik janawer ejizläpdir. Ejizlän keýik adamzadam bolsa Hatyma garşy ugruny üýtgetdi-de, beýikden pese tarap ylgawyna gelip, bady bilen Hatymdan haraý islän dek süýkenibräk geçdi welin, Hatam içini gepletdi, Ta yzky biynsabyň elinden, birysgalyň elinden diýdi, keýik janawer gutaldaýyn diýip, liňk ortasyna özüni sokdy. Möjek bir sowsalady, onýança keýik ýapaş geç gitdi. Keýigiň yzyndan ýetibilmejegine gözi ýeten möjek yzyna öwrülädi, tuturyşyny edip, zoňkaýyp oturyp, Hatama garşy garap, Owf! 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 edip üýrüp başlady. Möjek aýylganç ajyganda üýrerdi diýýär. Doýansoň uwlaýar-da. Meň uwlasym gelýär diýýär-ä ol stoluň aşagynda bir multikde bar, bärde bir uwlama. Patyşanyň läşgesinden doýansoň. Tutularys bärde diýip. Hä, aç wagty üýrerdi diýýär. Üýrüp dur. Ýüzükleň hikmeti bilen Hatam näme diýýänine düşünýär möjegiň. Nalap durşuna. Aý, biz ýaly keseden baran diňlese, aý, bu möjek Hatamy üýrüp durmaý diýersiň diýýär-dä. Nalamasana Hatam aga diýdi, neme Möjek aga diýdi. Äý, Hatam aga nalamazymy çiş etdiňmi? Alty sany çagam öýde hininde garaşyp oturan, ýüzi gymyldadyra bir zat getirer ejem diýip. Hawa. Ozalam-a zordan ýetibilmän, üç günden bäri aç selkildäp diýdi, bir keýgi tapdym şu gün irden. Onam ýaňy bir ar satanda ar toýnagyna murtum sypap, agyz urjak bolup barýardym welin, ortamyza liňke özüň sokup ýapaşyp goýberdiň. Indi açlygymdan çörde içegäm üzülýän, jalkyldap açlygymdan ölýän. Alty sany çagamyň ganyna, olaram açlygyna öler, ganyna sen galarsyň alty çaga. Alty çagaň ganyna galjak bolsam diýip Hatam ýaňy öýünden pyçak alypdy-da, kendir guşagyndan ýalpa pyçagyny sogrup aldy-da, çep buduny ýalaňaçlady. Çep buduny ýalaňaçlap, bäri tarapdan bir gyrasyndan dildi, başam barmagyny ildirer ýalak ýer etdi. Dildi, başam barmagyny sokdy çukur edip, hawa, budunyň bir jylka ýerinden. Bärindenem dört barmagy bilen berk ýapyşdy-da, jylkawrak ýerinden süňke degribräk birki kile ýaly etini kesip-de şalkyldadyp öňüne taşlady. Me şuny ýaý! diýdi. Muny guma owkalap, sülekeýini sarkdyryşdyryp, möjek muny iýdi, lak-luk atdy. Ber, bu tarapyndanam beribereýin diýip, bu tarapynam ýalaňaçlap alyp, Dur, dur, Hatam aga, sahylyň gözüni çykarýan ekeniň diýdi. Ýok, özümden geýinçäm kesişdirip bereýin daş-töweregimden. Soň özümden gidemsoň galanymy çagalaryňa äkidaý diýdi. Ýa, boldy, indi özüm çagalarymy özüm taparyn. Bir gulan iýen dek boldum, siziň etiňiz gaty ýokumly, dykyz diýdi. Ol diýdi, kagy diýen ýaly. Ol diýdi, siziň etiňiz diýdi, sebäbi siz ynsanyýet hoz, hozjagaz, pissejik, şor däneji iýip ýörüňiz-dä ýokumly zatlar, dykyz etiňiz diýdi. Sen menden razymy, wah, Hatama ýaraldym, ýara welin işiň bolmasyn, sen menden razymy, senden o dünýe, bu dünýe, iki dünýe razy Hatama. Onda bar ýoluň bile bol diýdi welin, gurugyny halgoçyň pyçagy ýaly zaňk gaýdyp möjek ýapaşyp geçip gitdi. Muny ýaman erbet kesipdi hatam. Gan dyngysyz şapyrdap akardy. Giden yzyny yz edip gany bilen süýrenip-süýrenip, Gün ýaşyp garaňky düşende bir jeňňele baryp ýykyldy. Şagallaň üýşýän toplum mekany eken şo taý. Şagallar ysyrganyşyp, adamyň ysyny alyp, hawa, uzaklykdan gelýän şagallaryň sesi bardy. Adam ysy bardy, adam ysy bar! Ýüzükleň hikmeti bilen şagallaryňam diline düşünýär, näme diýip gygyrýanyny, uwlaşýanyny bilýär-dä. Onda bir şagalyň sesi bar, Adam bolsa Hatamdyr, u-u-u! Onda bir şagalyň sesi bar, Hatam bolsa ýaralydyr, düýn bir möjek bilen gürrüňdeş boldum men, şo deýýus birki kile ýaly etindenem iýen ýaly, u-u-u diýip nemesi bar. Onda patyşalarynyň sesi bar gorly-gorlap. Hatam bolsa ol Huda myhman, Huda myhman. Biz ony sylamasak, Huda bizi sylamaz. Hany, ýörüň, sylanyşyk etmek gerek diýip, ana, daş-töweregini bir salymdan soň 200-e golaý şagal aldy. Essalawmaleýkim, Hatam aga-da, essalawmaleýkim, Hatam aga! Gymyldara mydary bolman ýatan Hatam. Gymyldara mydar bolman ýatan Hatam elini zordan galdyrdy-da, Waleýk aldy, aleýk aldy. Waleýkim-essalam, şagallar! Sag-aman çaga-çuga çyňkyryşyp ýörmüsiňiz? Saglyk-amanlyk soraşdy. Ýüzi ýaman çytyklaý Hatama. Aý, ýüz çytylman bu tarapa seret diýse, oýulyp ýatyr-da, süňki görnüp ýatyr Hatamyň çep çep budunyň. O-how, seň-ä derdiň başgaça eken, görkezmiber. Biziň häzir tebibimiz bar, derdiňe em eder diýdi. Şagallaň met bir adyna Şinnilboý diýer ekenler. Ozalam bir wraja toýunda aýdym aýdyp berdim, şuny Hatama aýtdym men, Şiňlişka diýip ýörler, bir abraýly ne bir sylaglanýan glawwraç şuny Şiňlişka diýip at goýupdyrlar da. Nirden şony aýtdyň, başga dessan ýokma diýip soň duşdum. Aşgabatda bir wraç. Kak Şiňlişka diýip beýleki orslaram soň neme edip beripdir-de. Şiňňilboý şagallaň wraçy eken-dä, şu tebibi. Hawa. Şiňňilboý diýdi welin, bir şagal orta çykdy. Ýüzärlik ony-muny tütedip, saga-sola el bulap. Näme hyzmatdyr, patyşam? Şu garaşylyp berlen hatamdyr. Şuň derdine em etmeseň, baş gölümli malyň talagly. Çopanly, çolukly giden süri malym ýok, talaryň ýalak. Menem sen ýaly şagal tüýümi taýmasaň, zadym ýa derimi sypyraýmasaň diýdi. Ýöne diýdi, bir guşly gaýada guş keserip ýatyr diýdi. Şu derdiň emi şol diýdi. Şony getirip ýenjip ýapsaň, şo eti, şoň eti şyň derdiň şyňa em bolýar, derman bolýar diýdi. Oňam ýaman ýoly uzak, öňem bir çarkandakly ýoly bar diýdi. Men gidip bir dertlä äkeljek bolup ýaman kösendim şo gezegem diýdi. Men-ä gitjek däl diýdi. Haýsyň gitjek? diýip şagallaryna ýüzlendi patyşalary şagallar. Ýedi ýyldan bäri önmän ýören bir gysyr şagal bardy. Şyl çykdy orta men getireýin hiç men hamyla bolamok. Hatam bir doga kylsa şo guş getirsem. Adamzat dogasyndan belki haýyr tapyp menem azyndan bir bäş-alty sany çaga çaňkyrdyp ýapydan ýapaşlamdym diýdi. Bar getir diýdi welin iki sagada galman agzyna saryp pasyrdadyp getirdi ýaňky diýlen guşy. Hatam aga Çiňňil boýuň aýtmagyna görä em bolýarmyş şu guş. Hany eliň bar, öz pyçagyň bar, pyçajyklaryňam bar, hany bir kesişdir-de ýap etini diýdi. Şo taýda guşuň ortasyny böldi-de, pyçagy bilen Hatam içiniň dişini lagur-lugurlaryny aýryp zyňdy, içegelerindem etini ikä bölädi, etini ýapyp üstünden mata sarady ýaňky o ýere. Süňküň görnüp duran. Myrmyrlap şoň gyzgynyna em tapdy-dam Hatam gözi uka gitdi. Ertesi ir bilen asgyryp turdy, henizem şagallar başga haýwan zeper ýetiräýmesin diýip, daş-töweregini gurşap oýaly-ukuly ala-sarma oturan ekenler. Hatam ana ýaraňy aç göreli diýdi. Açyp görkezse ýara ýerem bildirenok. Ten-tene birleşip bitip gidipdir, ýetdi gidipdir. Bä, siz-ä şagallar tebipçiligiň gözüni çykarýan ekeniňiz. Hatam-a birinji gelen myhmany naharlamaly, biziň-ä iýýänimiz haram öleniň eti diýdi. Şu jeňňeliň aýlaw perekrýoskasynda bir neme ölüpdir, gulan. Öz-ä täze haram öldi, düýnjük. Etiniň demem giden däldir. Getireli şony iýseň diýdi. Ýok, ol özüňize nesip etsin. Ýolagçy adam ýolda ýagşy. Ýolagçy bolsaň mundan beýle gitme. Beýlede näme bar? Beýlä gitseň iki sany dyrnakly el gapjap, döw sypat ýokaryk äkidip iki dagyň ortasyndan ýere bylap urup öldürýär diýdi. Ýokardan, hawa ýokardan, Wah, men şo düýnden bäri ýokary çykybilmän garawunda diýip, şo tarapa tutduryp ugrady. Özleriniň geçmeli däl araçägi bar eken, döwlegiň mekany başlaýan eken ondan soň. Jeňňel gutaransoň daglyk başlaýar welin, şo taýda durdular lakga sakynyp. Aý, gitme Hatam aga-da barma Hatam aga yzda ulaşyp galdy şagal. Gidip barýardy Hatam bilen iki sany dyrnakly el ýokardan geläge-de gapjap Hatamy döw sypat ýokaryk seretse bir beýik daga meňzeş özleri. Alyp uçup gitdi ýokaryk iki dagyň ortasyndan arkasyna ýükläp biri beýlekisine ibledablabdo diýdi-de. Ibledablabdo Şuny zyňalym ýa zyňmalym diýdi, kel ýüzükleň hikmetinden döwleriňem diline düşünýär. Beýlekisem lokga-da lokga! Şu öňki zyňýanymyza meňzeş däl, öz-ä her oturylyşykda patyşamyz gulagymyzy kamatda getirýär, jahan sahysy hatam geljek, ýer ýüzünden bir üýtgeşik adam geljek. Bir-de aýdýan hatamsy bolsa, bizem muny zyňyp öldürsek, dyrnagyna seredip, çüfläp, efsun okap, biziň zyňandygymyzy biler, tohumymyz tükeneýinçä gyrar diýdi. Ondan ýör birinji görkezeli, soň zyň diýse soň zyň öldüräýeris, alajaň sadamyň diýip, şular şu gürrüňe gelen eken. Adamzat aýak basan ýer däl, bir ýerden-ä öwrüm etdiler welin bir tarapy boýsuz deňiz, bir tarapy birküç kilometr ýaly kertme gaýa, hol aňyrrakda bir ýükli düýe sümer ýalak bir gara gowak garalyp dur, şuňa tarabam Hatamy alyp uçup, şu onuň içine girip gitdiler welin ebedilebet bir uly şäher bolup gidipdir, dagyň içi köwlüp. Saraýlar, binalar, jaýlar gurlupdyr. Ortaky sentralnyý köçesini sypdyrman, iň soňky jaýyna eltdiler. Köşk gurlan eken. Dagyň içinden gazylyp, daşynyp, nagyşlanyp, owadan daşlar gazylyp, gazylyp, owadan nagyşlar edilipdir. Şol köşküň içine saldylar welin, törki jaýlaryndan sesi bar döwleriň patyşasy eken şol. Aý, döwlerim, şo garaşylyp berlen hatamdy. Şony nandyň öldüren bolsaňyz, tohumyňyz tükeneýinçä gyryrdym diýip ses. Döwler biri-birine, Aýtmadymmy-da, aýtmadymmy, Hatam aga bizi ýamanlaýma. bizi öldürdersiň. Ýok, öz işim şu işim üçin siziň derdiňizden bizar diýdi. Içerik saldylar welin, on bäş zat perizat bilelikde şawurt ýokaryk patyşalary turdy-da, Essalawmaleýkim, jahan sahysy Hatama, köpräk garaşdyrdyň geldiň maňa diýip salamlaşdylar. Perizatlarynyň patyşalarynyň gözi görenok eken, gözüniň garasy, agy, garaçygy hemme zady obasynyň içinde bardy, ýöne gözi görmän şeýdip dur, Bä, bir kemsiz gözel bolmaz, perim gözüň körmi dasyl, seniň gözüňe näme boldy, göze näme boldy, näme boldy, perim näme boldy, näme boldy diýip gözüni sorap bir söz. Ala gözli eý perizat, saňa näm boldy, näm boldy? Diý syryňy maňa beýan, göze näm boldy, näm boldy? Size näm boldy, näm boldy? Bu dert bilen ýanyp bişen ýaman derde gulaklaşan iki gözden eý batyl düşen eý göze näm boldy näm boldy perim näm boldy näm boldy. Ak ýüzüň dünýä ýalkym salanam Ak ýüzli şu dünýä ýalkym salanam Şu janyma weý otlar salanok Ot torpak sen däl nurdan bolanok Göze näm boldy näm boldy Perim näm boldy näm boldy Bu dert bilen eý çekme arman Hak Hudaýym saňa kylar perman Ataň ataň-ow kylar derman Göze näm boldy näm boldy Perim näm boldy näm boldy Ah eý. Hatam ataň kylar derman, Hatam ataň kylar derman, Göze näm boldy, näm boldy, Size näm boldy, näm boldy. Hatam aga bu derdi gozgama 200 ýyl mundan öň gözüme gara suw inip kör boldum nädeýin perizatlara ölmeklik ýitmeklik ýok şondan bäri ýaşap ýörün. Zerkäkil aýalyň Müňgür derdiň dermany diýen bäş ýüzügi ýadyna düşdi, barmagyndaky ýüzüklerden kiçi barmagyndaky ýüzügini çykaryp Hatam bir hyzmatkär perizada, Bar, bir pyýala suw getir-le, perizat! diýdi. Bir pyýala suw getirdi, içine, suwuň içine ýüzügi atyp, täzeden alyp geýdi-de, ýüzük atylan suwly käsäni sag eline alyp, çep eli bilenem perizat patyşalarynyň egninden tutup, Hany, perizat, ýüzüňi bäri tut, şeýtme diýdi. Ýüzüne serpdi. Gözi maral ýaly röwşen deýin ýalp açyldy. 200 ýyldan bäri dünýäniň ýüzüni görmän ýören gözüm bu gün seni gördi Hatam aga. Dile dileňi diýip üstüne boýnuna özüni zyňdy. Dilärim ýaly nämäň bar han diýdi. Eýýäm göwün ýetmezçilik edip başladyň. Zat kän. Nämäň bar diýdi. Ana mundan pes inseň bagymda 70 müň perim ak geýimli saçy topugyna düşüp ýören. Aýlanyşyp ýörendirler süýrenişip diýdi. Bulardan saýlabileniňi äkit, ekläbileni diýseň daýy edene baryny äkit diýdi. Içki tamda altyn, kümüş, göwher, zümerret, brilliantlar bar diýdi. Bulardan äkidilseň ganar-ganar äkit. Başga patyşalygym bereýin, başga nämäm gerek? O perizatlardan gaçyp gelen ýerim şu taýy diýdi. Öňem diýdi, öýde üç sanysy bar, olara ýetişibilemok, halk içinden bolup diýdi, närde şolaram diýdi. Oň ýanyna bardyň, meň ýanyma geleňok. Öňem gürrüňim eşit, az däl şulardan ýana diýdi. Ol diýdi, Nemäni ile paýlap gutarybilemok, baran ýerim gyzyl basyp ýatyryn diýdi, altyn-kümüşleri. Etraby gorajak bolup, bar adamy bir ýüpe baglap, agzybir saklajak bolup, patyşalygy başyma ýapaýyn, meni garyp günüme goý-how, beh, şu zatlar gerekkä bolsa saňa näme? Maňa 80 patyşaň patyşasy Gyrnaý periň çep eli gijisi gorman dagy ýüzügi. Oho, oň myradyny tutmaýber, dagy kellämi iýersiň. Onda näme, ondan bäri onym bar, munym bar. Haý, ýaman derdim gözümi açdym, ýene agyz uýalar diýlişi ýaly. Menem ugruňda ýykyl-tur bolmasam, namartlyk bolar diýip, ylymy tilsimatdan ileri giden, ylymyň aňyrsyna çykan diýdigi-dä. Dört döwüni ýanyna çagyrdy. Haý, döwlerim, menden ýokarda 70 dokuzynjy patyşa eltip düşüriň, özüňiziň baranyňyzy bildiramaň. Özüňiziň baranyňyzy bilseler, 79 bolup özleri oturar-da, bir gez pese düşüp bizi ýenjerler diýdi. Hany bar aç, alyp uçubraň diýdi. Hatam hopba edip arkalaryny alyp dik ýokarlygyna uçup başladylar. Şu-şu-şu edip uçup barýar. Bu ýadasa ýokarka zyňýar, o ýadasa ondan ýokarka zyňýar. Käwagt agzyna dermanjyk gysdyrýarlar, şolam ruhy iýmit bolup barardy diýýär Hatam. Ol kosmonawtlaryň wazalyny iýşi ýaly, hemme zady içinde diýýär, şol ruhy iýmitlenip barýar-da. Hawa. Beh, bu haçan ýetjekkä diýip, gulaklary şapyr-şapyr edip, burunlary lapyr-lapyr edip barýar döwler. Şu gün on dört gün diýlende bir tekizlige gaýyp düşdüler, Hatam arkalaryndan sibirlip, sibirdip düşürdiler. Hatam aga öz aklyňda, öz küýüňdemi, hawa? Bu taýda pişik dyrnak gögerip aýagyňa ýandak çümjek aladasy ýok. O, jennete degişli şu territoriýalaram diý. Hol ümürläp görünýän uzaklykdaky çarbagy gördüň, hawa? Şo gül eren bagy diýdi. Indi bizi ideme, şetdat saldyran bagy şol ata-babasynyň gurduran, 500 ýyllap işläp diýdi. Meni bizi ideme, indi bize mundan beýläk geçmek bolanok. Onuň aňyrlarynyň eýeleri bar, bize aşak gaýtjak diýip, hawa, şawyrt boldy, gözden gaýyp, döwler pese gaýdan eken. Aý, ýekäniň ýary bir hudadyr diýip, Gülýereme tarap ýöräp barýarka, müşk anbaryň ysy, müşk odikolon anbar, duhy bolmaga çemeli. Ak geýimli gyzlar öýlä, böýlä, perizatlar, melekler, hüýrler, ryzwanlar, şol bäş grupba diýýär. Şular bir-biriniň jaýyna girmegem bolanok diýýär-de, periler, perizatlar, hüýrler, melekler, ýaňky gylmanlar. Hawa. Şo taýda Güljereme ýalpyldap göründi-ow, indi başa nä gün gerkä diýip, Güljereme ýetip barýarka atam bir söz diýdi. Ümürleşip gara baglar, Ümürleşip. Güleprun diýerdiler. Hala Hatamy düşürdiler, baryň alyp geliň diýip iki döwüni ugratdy. Ýene Hatam ýöräp barýardy welin iki sany döw gapjap Hatamy ýokaryk alyp uçup ugratdy. Nebela döw golundan sypmaklyk ýok ahyr ajalyň el ajalyň şylagyň elinde bolsa gerek. Içini gepledip barýardy. Üç sany perizadyň öňünde getirip Goýdular welin, üçüsem ýerinden şagyrt turup, Essalawmaleýkim, jahan sag-yz Hatam aga, köpräk garaşdyrdyň, geldiňmi aga diýip salamlaşdylar. Hatam içi bilen bulaň bary ne Esen tanyş bolup dur. Ha, senmi Gyrnaý peri? Ýok, Gyrnaý peri 80 patyşaň üstünden aýlanmany aýt. Uçar köşgi bilen ýygnak geçirmäni aýtdy. Düýn habar geldi, 79-njy patyşany barlagdan geçirip ýördük. Biziň aşakdaky şäheriň patyşasy. Ana şu gün gelmeli ol. Hana gelýär özi diýdi. Bir uçar köşk aýlanyp öňünde gondy. Öň üstümizden geçýärdi, bu gün seniň barlygyňy görüp hormatlap beýle aýlandy. Birden tilsim boldy welin galp gapysy ýalp açyldy, içinde nagyşlanan gapyň açylansoň aýdym-sazyň sesi, adamzat diňlese aklyňy çaşyryp barýan bilbiller, totular owazlary bar. Içine saldylar Hatam welin 30 perizada daş-töweregini Tegeläp perizatlar tutup oturypdyr. Saçyny Azjyk gaýrat ediň. Saçyny daş töwereginde gelen tenini ýapyp gizläp oturan eken-de özüni. 80 patyşaň patyşasy Gyrnaý peri 30 bölege böldürip ördürip oturypdyr daşyny, daşyny ördürip, saçyny ördürip oturypdyr. 30 perizat bilen bilelikde özi bilelikde 31 bolup oturypdyrlar. Hemmesi Hatamy gördüler, üç ýerinden şalt turdular-da, Essalawmaleýkim, jahan sahyby Hatam aga, köpräk garaşdyrdyň, geldiňmi aga diýip salamlaşdylar. Sen Gyrnaý peri bolsaň, çep el kiçijik barmagyňdaky ýüzügiňi Ber maňa, oň üçin bir ýigit, bir gyz garaşyp ýatandyr, wada edip gaýtdym diýende, ol ýigit, ol gyz, ol şagallar, ol möjek, ol keýik, hemmesi öz perizatlaryňdyr, seň sahylygyňy synamak üçin yzyňdan iberip, synagdan geçirip ýörendiris diýip, 80 patyşaň patyşasy Gyrnaý peri Hatamyň elinden tutup bir söz diýdi. yzymdan synap ýören ekeniňiz. Hawa diýdi. Sen tüýs Alla tarapyndan iberilen sahysyň. Senden öňem bolan däldir, döwr kyýamata çenli soňam boljak däldir. Hä, ol iki sany perizatlaryňy wagtlaýynça pana iberdik. Ýöne ahyretde gelmeli jennetiň ştaýy bolmaly mekanyň bu ýerler bolmaly aýalyň mendim diýdi. Ýör sen görnükli ýerelere aýlaly diýip Hatamy aýladylar. Yza gaýdaýsak näçe wagt geçdika gaýdanymyz bäri? Diýdi. Ýedi ýyl ýedi aý geçipdir panyň wagtynda. Beh, şöýle wagtyň bärde haýallyk bilen tiz geçişin-aý diýdi. Aý, bu galaý bolmasa Hatam, aý, jennetem-ä gowy eken welin ýöne berlenjäni bir ýaşaly panyda diýdi. Şo taýda Kaba diýen bir jaýa salyp Hatamy birin-birin hoşlaşyp, bir gül ysgatdylar welin jahyl behişdi jenneti ýaşyna 35 ýaşyna dolanyp geldi. Ýusup jamalynda Isa ýaşynda. Ondan soň bir-bir hoşlaşyp bir serhowza gyrnaý peri ýakasyndan tutup çümrüp çykardy welin öz öýünden asgyryp turdy bir goltugynda Zerkäkil bir goltugynda Janagül. Bu zatlar düýşündemi huşundamy anyklap bilmedi. Ine köp ýazuwçylar hakykatdan behişde gidip gelipdir, köp ýazuwçylar düýşünde görüpdir behişdi hatam diýip aýdypdyrlar. Hatam ölmänkä, eger men öläýsem, meni Gülgüzran dagymyň dagynyň iň beýik ýerinde, adam barmaz ýalak ýerinde jaýlaň diýip aýallaryna wesýet edip, bu dünýeden nije ýyllar döwran sürüp, sahylyk bilen ömür ötgürip dünýeden geçdi. Muň wagty kazasy ýetdi. Emma muny ýuwup-artyp, şo Gülgüzran dagyň iň beýik ýerinde, adam barmaz ýalak ýerinde jaýlap, öz behiştlerine, mekanlaryna uçup gitdi diýýär soň Zerkäkil Janagül. Bir topar sahylar bize-de Hatamyňky ýalak jomartlyk, el sahylyk, el açyklyk ýoksun diýip, arkasyny şo daga berip, süýkäp, gaýypdan doga aýat okap gaýdardylar diýýär, pata alyp diýýär. Ynha, Hatam öz zamanlarynda halk bähbitleri üçin ençeme işler agtaryp del Lukmýadan del Bakywa sapar kylypdyrlar. Bu jenaplarynyň ady döwür-kyýamata çenli ýörgünli ady taryhlarda, dünýä ýüzünde ady güýçli depginli ýöresin gerek diýip kitap tamamladyr. Amin. Sag bol.